Salam gadyrdan iýilleşler we mähruwan imanlaky doganlarym. Rabbimiziň bereketlerini, şatlygyny we rahatlygyny siziň her biriňizde hak Hudaýymyzdan dileg edip, dogruluk ýoly gepleşimide başlaýaryn. Geçen gepleşimizde biz siziň bilen Reb İsa Mesihiň tutsak edilişi barada Yahyanyň hoş habar 18-nji babdan öwrenmäge başlapdyk. Bugünkü gepleşimizde 18-nji baby öwrenmege dowam ederiz. Reb İsa Mesihiň iň kyn günleri gelendigini, ýagny onuň tutsak edilip, soňra ölüme höküm edilmegine ýakyn gelýändigini bu babda bize ýazgy öwredýär. Ýöne İsa Mesih hatda özüniň iň kyn döwründe hem bize özü barada gaty köp zatlary görkezýär. Onun ýöneköy jogaplaryna we sözlerine hem biz onuň bir gudratly biridigini, yaradan Hudaý bilen bir bolan Rebdigini görýäris. Geçen gepleşimizde öwrenenlerimizde İsa Mesihi tutsak etmek üçin 500'den gowrak elleri yaragly we panusly eskerler gelipdiler. Emma İsa Mesih olardan gorkup gizlenmän, hatda şol ýagdaýda hem özüniň şägirdlerini gowrap, özü öňe çykypdy we haçanla gelenlerden siz kimi gözleýärsiňiz diýenne bolsa, olaryň Nasaraly İsa'ny diýen jogabyna İsa olara şol mendirin diýenne, olar iza çekilip yere ýykylypdylar. Näme üçin olar İsa'nyň şol mendirin diýen sözüni aýdanna yere ýykyldylar diýip pikir edýänsiňiz. İsa Mesih bu ýerde ýöne bir şol mendirin diýilen ýöneköy söz aýtmady. İsa Mesih gadymy döwürde Hudaýyň Musa peýgambere özüni aýan eden Hudaýyň adyny aýdyp şol mendirin diýdi. Bu original dilde ego eimi diýilen grek sözüdür. Ve bu sözün terjimesi bolsa men şol ýa-da men mendirin diýmegi aňladýar. Bu söz köplenç ýöneköy sözlemlerde hem ulanylýar. Ýöne İsa Mesihiň men mendirin ýa-da men şoldurun diýenine ol şol Hudaýyň Musa aýan eden adyny özüne degişli edip aýdypdy. Ve şol wagt özüniň Hudaýdygynyň bir kiçijik şöhratyny we gudratyny olara görkezdi. Şol wagt olar onuň öňünde durup bilmediler. Yere arkan ýykyldylar. Hatda özlerine näme bolýandygyny hem bilmediler. Ve bolýan zatlara düşünmediler. Şonda da ýene de turup İsa Mesihi tutsak etmek islerdiler. Şeytan olaryň gözlerini bu wagt hakykaty görmekde perdeläpdi. Olaryň gözleri açyk bolsa da şöhratly Rebbi tanamaýardylar. Bu bolsa İsa Mesihiň birnäçe wagt öň bu adamlara aýdan ine bu sözleri bilen gawat gelýärdi. Ol şeýle jogap berdi. Göğün şalygynyň sırlaryna düşünme okuýuby size berildi. Olara berilmedi. Kimde bar bolsa ona yine berler. Onnaky bol bolar. Kimde yok bolsa onun elindäki hem alınar. Menim olara tymsallar bilen gurrun bermegimin sebäbi şudur. Olar seredýärler, ýöne görmeýärler, dinleýärler, ýöne eşitmeýärler we düşünmeýärler. Şeýdip İşaýanyň peýgamberlik bilen aýdan sözleri olarda berjaý bolýar. Eşidip dursaňyz da hiç düşünmersiňiz. Seredip dursaňyz da hiç aňlamarsyňyz. Bu halkyň ýüregi küteldi, gulaklary ker açdy, gözleri gapyldy. Ýogsam gözleri bilen görüp, gulaklary bilen eşiderdiler. Aňlary bilen aňlap, maňa tarap dolanardylar. Men hem olara şypa bererdim. Emma siz nähili bagtly. Sebäbi gözleriňiz görýär, gulaklaryňyz eşidýär. Size dogrusyny aýdýaryn. Köp peýgamberler we ençeme dogry adamlar sizin görýänleriňizi görmek istediler. Emma görmediler. Sizin eşidýänleriňizi eşitmek istediler. Emma eşitmediler. İsa Mesihi tutsak etmäge gelen halaýyk, İsa Mesihiň dünýäniň nury, halaskäri we Rebbidigini görmeýärdiler.
we düşünmeýärdiler. Netijede batlyklykdan, gutuluşdan we dynçlykdan mahrum galdylar we şeytana gulluk etdiler. Bugünkü gün hem mukaddes ýazgylarda İsa Mesih barada aýdylanlary eşidip de we bizim programmalarymyzda İsa Mesih baradaky wagyzlary dinläp de İsa Mesihiň Rebdigini we halaskerdigini ikrar etmeýän adamlar bar. Çünki olaryň hem ruhu tarapdan gözleri kör uýaly we gulaklary eşitse de aňlary bu hakykatlara ýapyk ýaly galýar. Çünki adamlar özleriniň düşünjelerine, akyldarlygyna daýanyp, kalbyny bu dünýäniň düşünjeleri bilen doldurup, Hudaýyň mukaddes ýazgylaryna bize aýan eden hakykatlaryna we akyldarlygyna yer goýmadylar. Eger biz Hudaýy menne saňa hödürlär ýaly hiç bir zadym ýok. Meni hakykatyňdan we akyldarlygyndan doldurmaňa mätäç we seniň halaskärini we onu bize berýän gutuluşyny we bereketlenmäni görmek isleýän diýençäk İsa Mesihiň kimdigine düşünmez we çyn imana gelip bilmez. Şonuň üçin hatda şu ýerde İsa Mesihiň aýdan birje sözüne we özüniň biraz wagt belki de 1 millisekund içinde şöhraty we gudratyny olara görkezenne 500'den gowrak güýçlü we elleri ýaragly eskerler ýere ýykylsa da ýa-da İsany 30 kümüş teňe satan Ýudas ýaly onuň ýakynyny bolup, onuň gudratdyr mucizalaryny, hayran galdyrýan ajaýyp sözlerini we taglymatyny eşidip de Mesihiň kimdigini dolu görmeýärdi. Bizem hatda Mesihiň özü biziň ýanymyza gelse de onu görmän, kabul etmän bedbatlymyzyň içinde galyp biler. İnsan akyl düşünjesine, güýjüne, dini ýörelgesine, gazanan şöhratyna gowanyp, bil baglayan tekebbir we menmen adamlar rep Hudaýy görmezler we onuň baky bereketlerine eýe bolup bilmezler. Hudaýyň İsa Mesih arkaly insanlara berjek batlygy barada İsa Mesih ine şeýle diýipdi. Ruhy garyplar batlydyr. Çünki göğün şalygy olaryňkydyr. Gussa çekýänler batlydyr. Çünki olara göwnlük berler. Yumşak adamlar batlydyr. Çünki olar yer ýüzüni miras alarlar. Dogrulyga ajygyp susanlar batlydyr. Çünki olar doýup ganarlar. Rehimliler batlydyr. Çünki olara da rehim ediler. Kalby päkler batlydyr. Çünki olar Hudaýy görerler. Parahatlyk dörü diýenler batlydyr. Çünki olara Hudaýyň ogullary diýler. Dogruluk üçin ýyzarlanýanlar batlydyr. Çünki göğün şalygy olaryňkydyr. Gadyrdan illeşim. Sen İsa Mesihi tanap, hakyky batlyga eýe boldyňmy? Hakyky batlyga eýe boljak bolsaň, onu Mesihiň bize öwredişi ýaly, Hudaýyň öňünde özüniň hödürlär ýaly zadynyň ýokdugyny boyun alyp, ruhu garyplygyna düşünüp, rep İsa Mesihe gelmelisin. Şonu özüniň ajaýyp baýlyklaryna eýe bolan şalygyny Hudaý sana berer. Günählerin üçin towba edip, gussa çekmelisin. Şonu Hudaý seni İsa Mesihde bagyşlap, göwnlük berer. Gahar gazawy taşlap, zorlugy taşlap, İsa Mesihiň bize berjek yumşaklygyny geýinmelisin. Şonu yer ýüzüni miras alarsın. Bolmasa, Hudaýyň cennet mekanyndan baky aýrylarsın. Dogruluk, hakykat üçin can çekip, olar üçin ajygyp suwsamalysyň. Şonu janyny gandyryp doýurjak ruhy iýmiti Reb İsa Mesih sana berer. Şondan soň sen boş saatlaryň ýyzyna ýetip ýok boljak manysyz we wajip bolmadyk zatlar üçin can çekmersiň. Hudaýyň bize rehim edip günälerimizi bagyşlamak we jezamyzy öz boynuna almak üçin ölen İsa Mesihde rehim tapşymy diýäli
rehimli bolmalydyr. Kalbyňyz päk bolmagyny islemelisiniz we mukaddeslige, diňe İsa Mesih'e bolan imanymyz arkaly ýetjekdigimizi bilmeli. Şonda Hudaýy görüp bilersiz. Hudaýyň ogullary bolanlar bolsa, parahatlyk döredýändir. Parahatlyk şahzadasy İsa Mesih bize dinçlik berer we bize durmuşymyzda, gatnaşyklarymyzda parahatlyk döredip ýaşamaga ýardam eder. Ine bu İsa Mesih'in wada beren bagtlygynda ýaşaýan çyn imanly bolsak, onu durmuşda kynçylyklara, izarlanmalara çydamaly bolýarys. Çünki Reb İsa Mesih'in özüni izarlan bolsalar, peýgamberleri izarlan bolsalar, onu bize hem garşy çykyp izarlajaklar, nähak ýere töhmet atjaklar we gıýbatymyzy etjekler bolar. Ýöne bularyň baryndan ýeňiş gazanyp, ölümden hem direlen Rabbimiz İsa Mesih bize olardan geçmäge güýç, kuwwat we akyldarlyk berer. Eger İsa Mesih'in tutsak edilişi barada gurrunumuzu dowam etsek, belki de käbir illeşlerimiz arasynda näme üçin İsa Mesih Hudaý bolsa, gudrata eýe bolsa, özüniň öldürilmegine ýol berdi. Ýa-da Hudaý İsa Mesih'in öldürilmegine ýol bermez. İsa Mesih ölmedi diyen ýaly düşünjeleri hem öňe sürýänler bar. Emma beýle diýenler, Hudaýyň İsa Mesih'i ýere iýermek arkaly berja etjek maksadyna dolu düşünen oklar. Elbetde İsa Mesih Rabbimiz ruhsat bermese, onda bu gelen 500'den gowrak eskerler onu tutsak edip bilmezdi. Görşümüz ýaly, ol şu taýda hem insanlyk tebigatyna bolsa da, eslen wagty Allahy tebigatyna mahsus gudraty we güýji görkezip biljekdi. İsa Mesih dünýä geleninde bir gudratly padşah hökmünde gelip bütün yer ýüzündäki ähli halklary ayak astyna diýip hem epdirip, bütün dünýäni dolandyrjak häkimiýeti we padşahlygy hem gurup bilerdi. Emma onuň ilkinji gedek dünýä göklerden iňip insan keşfinde gelmeginiň maksady bular däldi. İsa Mesih Rabbimiz özüni goramak üçin, ýa-da janyny saklamak üçin, ýa-da bu dünýäde nähildir bir ýerdäkilere mahsus bolan ygtyýary ýa-da tagtdyr häkimiýete eýe bolmak üçin gelmän, ol adamzadyň günäleri üçin janyny bir gurbanlyk gozu kimin gurban bermäge gelipdi. İsa Mesih öz islegi bilen özündäki Hudaýlyk tebigatyny, güýjüni we gudratyny we şöhratyny bir gyra goýup, ýöneköý bir insan hökmünde ýaşady. İnsanlar hemişe ýöneköýlükden, peslikden beýiklige, güýçsüzlükden güýçlü bolmaga, garyplykdan köp baýlyga, bilimsizlikden has köp bilime, hiç kimlikden nähildir bir ad awray we şöhrata eýe bolmak üçin jan çekýärler. Ýönewelin İsa Mesih älem jahany yaradan güýç gudrata, hiç kimin yetip bilmejek baýlygyna, beýikligine, şan şöhratyna, ummasyz baýlyga we ajaýyplyga eýe bolup da, muny özü üçin olja hasap etmedi. Tersine olaryň baryny bir gyrada goýup, ýöneköý insan keşfine girdi. Hatta janyny haştaky ölüme berdi. Şonuň üçin özüniň tutsak edilmegine we soňunda bir imansyzlar tarapyndan öldürilmegine İsa Mesih'in ýol bermegi, onuň ejizligi bolman güýçlüliginden we maksadyna ynamly galyp Hudaýyň erkini soňuna çenli berja edip Hudaýy şöhratlandyrmagyndan we bizi söýýänligi üçin bularyň baryna boyun bolandygyndan bize habar berýär. İsa Mesih Rabbimiz her bir ýerdäki eden işlerine, sözlerine, öwreden taglimatyna we durmuşuna we hatta ölümüne hem aýratynlygyny bize görkezýär. Ol pesgöwnlükden, ýöneköýlükden dolu bolsa da, başga tarapynda gudratdyr alamatlar, kämilligi we mukaddesligi göze görünüp, onuň gudratly Mesih bolan
Rebdigini bize görkezýär. Mysal üçin, İsa Mesih ýönöke bir çaga bolup dogulsa da, onun doguluşyny gögün perişteleri buşlapdy. Bäbek bolan İsa bir mal ahyryna gundagda yatsa da, onun üstüne gögün parlak ýyldyzy nuruny saçyp, onun bolýan ýerini belledipdi. Günäli insanlar bilen bir hatarda ýahya çümdürüjiginiň öňüne suwda çümdürilse de, şo bada gökler açılıp, gudratly Hudaýyň sesi gelipdi ve mukaddes ruh onun üstüne iýnipdi. Ýadawlykdan uka giden İsa Mesih apy tupany ýatyrmak üçin oýanypdy. Ölen dosty Lazar üçin gabyryň öňünde ağlapdy. Emma şol gabyrdan ölümi gudraty bilen diri çykarypdy. Eli ýaragly eskerleriň yüzlerçesi onu gawapdy. Emma şol men diýenne olaryň bary ýere ýykylypdylar. İsa Mesih haçta çüýlenip öldürilipdi. Emma şol ýerde ol günäni, ölümi we şeytany yeňipdi. İsa Mesih haçtaky ölüm arkaly bizi Hudaýyň günälerimiz üçin bolan gazabyndan halas etdi. Günälerimiz netijesinde Hudaýyň düşmanlary bolduk. Emma İsa Mesih bolsa dünýä insan bolup gelip, soňra haçtaky ölüm arkaly bizi Hudaý bilen ýaraşdyrdy. Şonuň üçin ine bu tümlükdäki ejir eziýetli wagtynda hem İsa Mesih bulary bizim gutulmagymyz üçin etdi. Bu barada Hudaýyň ýazgysy Rimlere hatyň 5-nji babyna ine şeýle diýär. Bizim özümüzi aklamaga güýjümiz ýokka. İsa Mesih Hudaýyň öňünden bellen wagtynda biz Hudaýsyzlar üçin öldi. Hatta dogry adam üçin ölmäge taýin adamy tapmak kyndyr. Ýöne kim bilýär? Belki ýaşy adam üçin ölüp biljeň tapylmagy da ahmal. Emma İsa Mesih heniz günäkärkäk bizim üçin öldi. Şeýdip, Hudaý bize bolan söýgüsini görkezdi. Şoňa görä-de Mesihiň gany bilen aklanan bolsak, ol arkaly Hudaýyň gazabyndan gutuljamyz hem gürrüňsizdir. Çünki düşman kak oğlunyň ölümi arkaly Hudaý bilen ýaraşan bolsak, onda onun ömrü arkaly halas ediljemiz hem gürrüňsizdir. Mundan başga da biz Hudaýyň Rebbimiz İsa Mesih arkaly eden işlerine begenýäris. Sebäbi ol bizi Hudaý bilen ýaraşdyrdy. İsa Mesih ine bu okan ayatlarymyzdaky Hudaýyň maksadyna we islegine wepaly bolmak üçin özüniň tutsak edilmegine ýol berdi. Ve soňunda haça çüýlenip öldürildi. Elbette İsa Mesih'in tutsak ediljegini ve sonra öldürüljegini ol şägirtlerine öňünden aýtsa da, olar muňa inanyp bilmediler. Ve bu hakikaty kabul edesleri gelmedi. İsa Mesih'in belli şägirtlerinden biri Petrus, İsa Mesih'i hatta bu maksadından duruzmağa hem çalışıpdı. Petrus diňe bir söz bilen däl, hatta kılıcı bilen hem İsa Mesih'in tutsak edilmegine ýol vermejek boldy. İsa Mesih'in tutsak edilmeginden bir näçe sagat öň İsa Mesih Petrusyň we beýleki şähertleriň onu taşlap gitjeklerini öňünden aýdypdy. Ve hatta Petrusyň bolsa özünü tanamaýandygyny 3 gezek ant içjekdigini oňa ýatladypdy. Şonda Petrus, "Ýok, men seniň üçin ölüme de giderin" diýip wada edipdi. Bu wagt bolsa, özüniň beren wadasyny kılıcı bilen suud etmäge sığınanyşdy. Bu arada Yahya şeýle diýär. Şol wagt Simon Petrus kılıcını gıyınından çıkardı da baş ruhanynyň hyzmatkaryny urup sağ gulagyny kesse. Ol hyzmatkaryň ady Malchusdy. İsa Petrusa, "Kılıcını gıyınına sal. Atamyň maňa beren hasrat käsesinden içmäýinmi?" diýdi. Bu wagt hakykatdan hem Mesihiň maksadyna dogry düşünmeýän Petrus kılıcı bilen
İsa Mesih'i goramaga sığınanışdy. Emma İsa Mesih Petrusun kılıcına ve gorağına mätäş däldi. Eslese onu müňlerçe gudratly perişteler goşun bolup gorap biljekdi. Şonuň üçin İsa Mesih Petrusa başga bir ýerde şeýle diýär. Şonu İsa oňa şeýle diýdi. Kılıcını gıyınına sal. Kılıç çekenlerin hemmesi kılıçtan öler. Näme men atamdan kömek sorap, yüz tutup bilmez öýdýärsiňiz mi? İslesem, ol şu pursadyň özünde maňa 12 goşun perişteden de köp perişteleri iyi berer. Emma beýsem, mukaddes ýazgylar nähili berjay bolar. Bularyň ählisiniň amala aşmagy gerek ahyry. Petrusun İsa Mesih'in aydan sözlerine düşünüp inanmandygy üçin nädogry hereketler etdi we öz güýji we düşünjesi bilen bir zat ederin diýip ýalňyşdy. Bizim durmuşda öz güýjümizde, akylymyza bil baglasak, onu şeýle Petrus ýaly soňunda utanjak alarys. Hatta bu wagt düşünmegi we kabul etmegi kyn ýaly görünýän ýagdaýlarda hem Hudaýyň wadalaryna, ýazgylary arkaly bize öwredenlerini kabul edip, ynanyp, olardaky akyldarlykdan ugur almalydyr. Petrus bu wagt kılıjy bilen İsa Mesih'e olan wepalygyny suwd etjek boldy. Emma biraz wagtdan soň bolsa, ol dili bilen özüniň wepalygyny ret etjekdi. Elbette durmuşda şeýle Petrus ýaly öz düşünjämize daýanyp nädogry hereket etmedigimiz aramyzda ýok bolsa gerek. Meniň özüm hem köp gezek köp ýerde şeýle öz düşünjäme, güýjüme daýanyp nädogry hereket eden ýerlerim boldy. Hudaýyň hatda durmuşumnaky käbir ýagdaýlar üçin bolan erkini üýtgetmäge çalışdym. Emma soňunda nädogrydygyma düşündim we onuň erkine boyun bolmaly boldum. Ve bu nedenimde bolsa, onuň dogrulygyna ýaşap bildim. Elbette Reb Hudaýymyz biziň kemçiliklerimize, ejizliklerimize düşünýär. Eger towba edip, oňa gelenimizde bizi bagyşlaýar we biziň imanymyzy berkidip östürýär. Ýazgylarda okap öwrenişimiz ýaly, Hudaý Petrusy hem bu ýagdaýynda goýmady. Onuň ýanyna ýene-de gelip onu ruhlandyrdy we güýçlendirdi. Bu arada elbette geljeki gepleşiklerimizde has ýakyndan öwrenip geçeriz. Soňra näme boldy? Ýazgy bize, onsoň eskerler olaryň harby serkerdesi we Yahudy garawullary İsa'ny tutup elini aýagyny daňdylar. Onu ilki Hananyň ýanyna alyp bardylar. Hanan şol ýyl baş ruhany saýlanan Kayafanyň gaýnatasydy. Halk üçin bir adamyň ölmegi bähbitlidir diýip Yahudylara maslahat beren hem Kayafady. Hiç kime hiç haçan yamanlyk ýa-da zorluk etmedik. Kämil we mukaddes bolan, biýgüne bolan İsa Mesih'i tutup elini aýagyny daňdylar. İnsanlaryň parahatçylygy üçin gelen parahatlyk şahzadasy İsa Mesih'i bir hoply, ganhor, bir erwet jinayetkäri tutup äkidýän ýaly el aýagyny hem daňyp äkitdiler. Onu beýle edip äkidenler belki-de İsa Mesih'i şeýlesek saklap biler diýip pikir edipdiler. Emma İsa Mesih ruhsat bermese, tümlükde oturan şeytanyň gol astynda bolan günäniň gullary, insanlaryň ruhy zynjyrlaryny üzen, gudratly sözü bilen ölleri direlden, sırkawlara şifa veren ellerin bu adam eli bilen yasalan yüpler bilen daňylyp, saklanyp bilmejeginden olar hawarsızdylar. Başga bir hayran galdyrýan zat bolsa, baky, kämil we mukaddes bolan biri, wagtlaýyn, özü günäli we heniz günäsi üçin jogap bermeli bolan biriniň öňüne sorag ýydak edilmäge getirmegidir. Bilşimiz ýaly İsa Mesih Hudaýyň ýanyna hemişelik, baky, kämil we mukaddes bolan Hudaýyň baky mekanynyň mukaddes öýüne özüne iman edenler üçin tövella edýän
ve olary şol cennet mekanına girizjek baş ruhanydyr. Bu wagt bolsa, ol heniz özü üçin jogap berip bilmejek bir günäli ruhanynyň alnyna getirilipdi. İsa Mesih ilki bilen şol döwürde wadathanada baş ruhany wezipesinde bolan Kayafanyň gaýnatasy Hananyň ýanyna getirildi. Hanan hem öň baş ruhany wezipesinde bolan biridi. Soňra bu wezipäni öz giýewisi Kayafa beripdi. Tarihçi alymlaryň aýtmagyna görä, Hanan gaty erwet, öz bähbidi üçin halky ezen we talan bir baş ruhany bolandygyny we höküm etmekde köp tejribe eýe bolan biri bolupdyr diýerler. Ine bu sebäpden hem ilki bilen İsa Mesihi sorak edip höküme laýyk günä ýönkemek üçin Hananyň ýanyna alyp bardylar. Hanan wezipesinden çekilen bolsa da heniz daşyndan ygtyýar ýöredip öz täsirini ýetirýän biridi. Günäsiz birine günä basmak üçin eýäm dinar ýolbaşçylar bir plan edipdiler we şoňa laýyk hereket edýärdiler. Yahya bu ýerde Kayafanyň İsa Mesihiň ölümü bilen bagly bolan bir peýgamberlik sözlerini aýdanny ýatlap geçýär. Yahyanyň hoş habary 11-nji babda Kayafanyň bütün halk üçin bir adamyň ölmegi bähbitlidir diýip aýdandygy aýdylýar. Bir adam arkaly, ýagny adam ata arkaly dünýä günäniň boyun bolmazlygyň girişi ýaly. Hudaýyň özüniň iýberen kämil we mukaddes İsa Mesih arkaly köpler şol günäleriň näleti, ölümden, günälerden we şeytandan halas bolmaly. Gadyrdan iýleşim. Sen kimin tarapynda? İsa Mesih'e iman edip gutuluşa eýe bolanlaryň arasındamysyň? Ýa-da İsa Mesih'e we ona iman edenleri höküm edýänleriň tarapyndamy? İsa Mesih'in aýratyndygyny görýänmi? Ýa-da ol barada bu eşidýänlerine biperwa bolup seredip de görmeýänlerden, dinläp de eşitmeýänlerden misin? Ine bu hakykaty ýatda sakla. İsa Mesih seniň we meniň günä we şeytanyň gulçulugynyň zynjyrlarymyzy döwüp halas etmek üçin öz el aýagynyň baglanmagyna ruhsat berdi. Ve biziň baky ýaşamagymyz üçin bolsa ölüme gitdi. Goý Rabbimiz Hudaý ruhu gözlerimizi hakikatyna açdyn we bize İsa Mesihiň şöhratyny, nuruny aýan etsin. Rabbimiziň hak ýoluny gezmäge bize güýç kuwwat bersin. Amin.